Ene merhaban tomasoslar, hormatly illäsler. Bugün Hudaýyla aganyň keýke nejanyň durmuşyny ykbalyna ýatdan çykmajak gün sebäbi olar bugün şagelçan oğluny öýlendirýärler. Nuruýy geldi bolsa öz agdyr maşgalasyna gelin hökmünde kabul edýärler. Şo münasibetli ähli mihmanlar bugünkü aşarmadyň bagyt toýuna jemlendiler. Bugünkü toy bolsa meşhur älem video ýazga galdyrdy. Dawaran hyzmatynda bolanan biziň söýgüli aýdymçymyz Wepa Geldiýew owadan aýdymlar bilen dowam etdi. Sizem tomaşa edin. Devam ediyor tanıtımda. Leyla, yürüp dürdüme senin adın Leyla. Gülüşüme senin, bakışıma senin hayran. Men sana hayran. Leyla, yürüp dürdüme senin adın Leyla. Gülüşüme senin, bakışıma senin hayran. Men sana hayran. Tomaşaşlar görsün diýaly toýumuz şeýle bir owadan fırsatlary bersen ýar. Bugün toýda arzu aýtmaly, şatlanmaly, begenmeli, tans etmeli. Mihmanlar tans edýär. Biz hem şu fırsatda şolaryň arzularyny dinleýär. Şa geldi. Dost bagtly bol, bagtly ýaşa görjüň oğluk bolsun, toýlar käli olsun. Awa, bagtly bol. Toy bolýar hemmegeler ýöne päli ýaşy gelsin. Hoş sardan öň dost ýardan öň kıyamatly goňuşy gelsin. Batly bolun, we dosty batly bolun. Sarıldı, dostum batlı ol. Menden üyüklen beri ol, koçka soğulun olsun, ayar gıydın olsun. Sağ diyenin koylan kutlu olsun. Haydi batlı ol dostum, ömrünüzde konuşsanız ama olsun. Elime nerede kapıyla toy dikkenin lan? Älem video bilen. Yine bala sağlam toyuna gelin, din kapıyla toy dikkenin bırak. Yüreğini al, yolun açık olsun dost. Takdirden. Hayır. Yine devam edýär Wepa Geldiýew bilen owadan aýdymlar bilen toýmuzy şeýle bir ajaýyp fırsatlary berseni. Dawulça beş hoşma bilen paragatçan sag bol. Devam edýär. Спасибо, älem video, berekenla.